Bu habarymyz türk seriallaryna tomaşa etmegi halaýanyň dikkatina. Esasanam taryhy wakalary beýan edýän seriallar. Ine şol seriallaryň sahnalaryna, onu da dartgynly sahnalaryna lewaply ýigit ýa-da türkmen ýigiti bardyr diýip pikir edýäňizmi? Dogry. Dowlatjan Ýagşymyradowy käbir türk seriallarynyň käbir sahnalaryna gördük we uýsunlyk. Aslynda türk seriallaryna Dowlatjan Ýagşymyradowdan başga da lewaply, şäherjegli ýigitimiz bar. Oňa Halyk Egenberdiýew diýýärler. Elbetde Halyk häzirki wagtda TRT 1 kanalyndan ýaýlyma berilýän Fetihler Sultany Mehmet serialyna Mehmediň gorulçularynyň biri bolup çykyş edýär. Özüm Halyk şu serialyň tas ähli bölümine diýen ýaly baş planyna görünýär. Bu serial, bu köp bölümli film Halyk ilkinji filmi däl. Ol Türk tomaşaçylarynyň arasynda da gerek bolsa dünýä tomaşaçylarynyň arasynda da uly gyzyklanma bilen tomaşa edilen Kuruluş Osman we Kuruluş Orhan seriallarynda da surata düşdi. Şeýle hem Arap ertekleri esasynda surata düşürilen Müňbir Giýje adly köp bölümli filmde serialda da biz türkmen ýigidini Halyk Egenberdiýew görýäs. Halyk aslynda sunuňatdan uzakdaky oglun däl. On kakasy Lewap vilayatyna gerek bolsa tutuş ýurdumyzda tanalýan Halipa aýdymçylarynyň biri Atamurat Egenberdiýew, Halyk kiçi dogany Şadlyk Egenberdiýew elbetde aýdymsaz äleminde ýyllyk barha parlayan aýdymçylaryň biri. Türkiýadaky türkmen aktýor ýigidine geljekde has uly keşplerde çykyş edip bizi begendermegi tüýsüregimizden arzu edýär.